Salam elek berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň mehriban adamlary, biz siziň her biriňiziň janyňyzyň sag bolmagyny, ömrüňiziň uzak bolmagyny, ýörejek ýoluňyzyň gyşyň aqqar ýaly aýdyň bolmagyny, ýüzgözleriňiziň elmidan bahardaşylan beýler ýaly ýylgyryp durmagyny tüýsürekden arzu edýär. Bize şeýle işretli zamanany, bolelyň durmuşy, toýly mekany peşkeş beren gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan tümli işleriniň ählisiniň rowaj almagyny tüýsürekden arzu edýär. Ine şeýle ýaşy arzu niýetler bilen sunat söhbetli gepleşigi ýene-de siziň üçin didarlaşmak maksady bilen miras tele ýylymyna ýaýlyma çykdy biziň şu günkü gepleşigimiziň hormatly mehmany. Yani da siziň üçin aşırdäde. Halkyň arasynda Aşırdäde ady bilen tanalan Türkmenistanyň halk artisti Aşyr Gurbanow. Biz şu gün sunat söhbetli gepleşigimiziň dowamyna Aşırdädeň dörejilik ýoly bilen, durmuşy bilen, oň eden hem etjegi işleri bilen içgin tanış bolarys. Ine Aşırdäde bize terde oturan halkymyz gepleşigimiziň başynda şu günkü sunat söhbeti gepleşigiň haýsy artistiň dörejiligi hakyndaky diýenigi bilen tanış boldular. Indi söhbete başlasak. Şu adna elimde suratlar var da mehriban käwäňiziň suraty, gyblanyň suraty. Indi şu suratlary seredýäs. Islenlik adam belli bir aýdymçy bolsun, belli bir şahyr bolsun, artist bolsun, oň hökman gelip çykyşy, şu zatlara bolan höwesi bir ýerden hökman döreýär. Indi ilkinji sowalymyz şondan başlasak. Aňyrdan alyp gaýtsak da şu dörejilik ýoluny gelmeňiz, çağlykda nirelerde okudyňyz, bu käre bolan höwesiňiz näme hili döredi, kim itergi berdi, şu zatlar hakynda bir söhbete başlasak. İlki bilen aýtmanlar şu men artist bolmama, şu derejeye ýetmegime ejemiň ihlafy barda. Sebäbi şolar meni okutdular, belli bir ýyllarda ýöret okuw ýolladylar. Hawa ilaratyny aýdylýandyr, zehin ejeden geçýär. Hawa men ejem şonu ýaly bolan ogul hesel, ekiz bolanlar, ogodan sisi wady ejem. Şu huwalana dagan biz heniden gulağımızı yanlanıp durda. Men iň ullar bolamsoň maşgalada ilki gözümün göreni, jahil dilimin söýeni huwalaýatda. Bu ogodan lawzy wady ejem. Birili köp radio dinleýärdi. Ondan şu radyodan lezzet alýandyr da, alham alýandyr ondan biz huwalanymy dama gulağımızda bir ogodan ogaryp galydy. Henid-henidlerim gulağımızda yanlanıp durýar. Men şu wagt gurlap oturan sesim şu ejemiň sesi. Ejemiň şeýler mahmal ogodan sesi wady. Ödem bir bu gummoydy. Awa gumda önübesen ya şol biziň garawymyz şoňa täsir etdimi? Sebäbi diýsen diýmesen çölü ödüne çekýär-de, saňa alham berýär, saňa bir itergi berýär. Onu ejemiz şondan geçen bolmagy mümkin. Men şonu pikir edem. Onuň meni ejemiň özi kakamdan hem beter ejemiň özi meni şu ýola iterdi. Sen geljekde Bayram Geldim Razif Türkmenistanyň halk artisti, Gelli Beýaşiýew, Ali Palamı Türkmenistanyň halk artisti, şular ýaly Aman Aşyrov ýaly şu radioda diktir bolarsyň, alyp bararsyň diýip şo niýet bilen meni okuwa ýolladylar. Ejemiň turmuşa çykyp gelenden soň kümüş gül ýakasy bardy. Gyzyl şaýranyň bolmagy mümkin. Şonu satyp meni okuwratdy. Leningrada, şu Sankt Peterburg şäherine uratdy. Ana şol ejemiň gül ýakasy maňa itergi berdiler, o täze gül ýakan eýeriniň ihlasy bardy, ejemiň ihlasy bar. Şeýdi bana men uratdy, soňondan hakamda bir häsiýet bardy, hakam ýaman bir ýyly halal.
Oboda göwönüm boyunça bir toporun başlygy bolup işledi köp wagtlar işletdi onu. Paltaçylyk toporunun yol başlygy. Ondan madama bir de şey diýetdi. Şo ýanky göwönüm näme satylýar da pomidor, hyýar, soğan satylýar. Şo satylan puly agşam öýe girip, içki jaýyna girip, içinden guluplap bir köpük, iki köpük, üç köpük sany ýatdaşy. Bir de şıngırdy eşdilýärdi, bir de ýöne gözümde görünen o. Ondan çykýatdy, bir de dinläp durýardyk da onu. Şüyle tuğulama gow gazanç bolup durýan. Şüyle kakan bir de bular alyp berer diýetdi. Ondan çykýatdy. Oglanlar ha, şüyle netip bolsa hemme motora berjek diýdi. Bir de motor alýar, geçip gidýär. Hiç motor ýok. Inniki diýene şo dowam edýär. İçki jaýa girýärdi benne, içinden guluplayatdy, sana urýardy. Birlikler, onun bir de hezir şıngırdasyny eşitýärse ödün göremdi. Ondan ýene çykýatdy. Kaka geçen yıl annem ettim. Ay geçen yıl birine söz verdi, tane sözünü durmadı da vurup. Motor alayım, şu oğluma dedim onu. Sözünü durmadı, men buna kadar. Yöne şül, yok, bana tip oldu motor alayana dedi. Oranın geçik gidiyor, oynamış. Şey deyip biz yetiştik, motorlu olmadık yönü. Şu latlar aytmak benim, kakamın şeyle, bir köpücüğünü araya etmen, şol borçnaman üzüyet de, it ata eğer daya değil. Men dailamdan, Türkmenistan'ın halk artisti Kalpa Kerrayev var. Enemin jigisi. Hawa. Alpagadan aýdýan eken. Alpagadan aýdýan men. Hawa Kalpa Kerrayev men enemin, ýani kakamyň ejesiniň jigisi şol. 92 ýaşap ýok boldy. Tögerekden diňe bir adamdan aýtmaýar. Kakan, ejen, daýyň, daýdan şolar bir neme diýdi seni belli bir ýola urup durar ýa-da. Ondan olan sen näme iş halipaň derler, durmuş halipaň galýar. Durmuşda halipaň bolýar. Ana şonu ýaly. Biz aşyr bilen şol ilki institutu tamamlap gelen nöwürleri teatrda tanışypdyk. O wagtlar näme? Kän bir ente gelýän wagtyň kän bir kesiplerim ananaklar, kiçiräk kesipler ananylýarda. Men şu aşyrdadan ilki şu döredön kesipleriniň biri şu däl domrully bir oglanjygyň, däl domrulyň oguljugynyň kesibini ýerine ýetirdi. Şonu biz şonu biz oglan nereden getirdiler käre? Bir hil mektep okuwçysy ýalyp, şeýle bir şu çağalan bir häsiýetini şu şeýle bir tomoşaçylara ýetirýär de, hakykatdan hem çağa ýaly. Soň seredip otursak bizden hem uly bir ýigit çykan oglan eken-de. Ýöne onu diýdik şol özüni ýigit çykan bolsa şu çağan kesibini şeýle bir tomoşaçylara ýetirip berip bildi de şonu ýigit çykan oglan diýen wagtda şoňa çağa diýip düşünýärdi. Onu şondan soň biz aşyr bilen tanışdyk, gatnaşyp uradyk. Özüm şu wagtynda sizin üçin körpeler alyp barýar-da aşyrda. Nime diýjek bolýanym, şol çağalary şeýle içkin öwrenen bolmaly. Çağa her bir aýdýan zadyň edýän hereketini şu oyuna mançyny bilen edýär. Her bir aýdan sözdem hereketini dip aýdardylar, onu dogurdanam. Şonu çynyň bilen ýerine ýetirämek gaty kyn. Ýöne aşyrda şol çağan kesibini şeýle bu ýerine ýetirdi. Indem şu atam şu sizin üçin körpelerde şu çağalan dilini tapdysy. Şolar käbir ýygra çağalaram şu şeýle bir açyp bilýär-de aşyr. Çağalar her hil bolýar-da, bir alçarak bolýar, bir ýygra bolýar. Ýöne şu ýylyň içinde ben oglum çağam ýygra dogan şu sizin üçin körpelerde aşyr däde ýanyna çykyş edenne şo täzir etdimi diýdi, aşyr däde çağam açaýdy men diýip gaty kenarda gurrun berdi. Sebäbi aşyr däden özünde bir ýumşakluk, bir mehr barda aşyryň özünde bir esli ýaşa baranam bolsa şu wagtda şu ýa çağalar bilen köpräk işlarşandan şu çağa ýaly aşyryň häsiýetleri şeýle ýumşak, bir kadrly, ula kiçätiyle hormat çağalar bilen hem çağa ýaly, uly bilen uly ýaly, şoň ýaly durmuşda da aşıragan öz şoň ýaly. Onu menden sonra göreyim. 5'in üstüne 5 koşsan näçe bolýar? 10 olýar. Onun üstüne 5 koşsan näçe bolýar? 10 näş olýar. 10 mäşden 2-ni aýyrsan näçesi galýar? 10 näşden 2-ni aýyrsaň 13 olýar. Berekella ana gör 5'likçi. El çarparyň. Mektep guturdum, mektebim ortarak guturdum men. Aty ýokarym däl,
aşağıda ortarak tutardym da. Döp. A mektep döwründe şu artistlik kärine höwesiňiz bardymy? Uy, o wagtlar gurnoklar bolýardy. Drama gurnoklar aýdym. Şoňa atnaýardy. Niýetim edil artist bolmak däldi. Bir şo ýanky alparçylyk bara. Şonu şo wagtlarym oglanlar bilen daşarda oýnamyzda şey dep konsert beren bolýardy. Nur ýagdy, aman beýlek oglanlar bilen şagyrlyk, şaguly konsert berýärdik. Şonu men aýdym okdum. Sadam çalam okdum da. Çykyp şu misal üçin häzir sizin öňünizde plan aýdyma diýip şonu ýadaşdyr ýekkin edýärdim de. Beýlekler nime diýär dillerle çalýardım. Birim orta çykyp şo wagtlar aýdyma boýlaryňa, terwi kamady boýlaryňa aýdýardylar. Şonana munyň mümkinlik aýdandyr da gurnoklary gatdym mektepde. Ondan edebiýat muallymyz bardy. Oňa mady Aşyr muallym. Aşyr. Ondan şu meni her sapakda tagta çykarýatdy. Gurbanow an gel näme sapak geçildi aýdyp ber. O wagtlarym Amanurdy Alamışyň sona poemasy bardy. Sona poemany okuyan men. Onun sona poemada her ýyly gahrmanlar bar öýle. Her gahrman özü ýaly okuyan. Bilem özümden bir şol deme diýendir, döreýändir. Bilem özümden bilem okuyan. Ýaşlar da bolsa ýaşyrak bolýan, ýaşlar bolsa ýaşyrak bolýan, gyýyl bolsa gyýyjak bolýan, oglan bolsa oglan bolýan. Şeň okuyan bolan oturanlar şeň seredýärdir. Sen artist bolmalydylar. Niýetim men artist bolmak diýerli başda. Men niýetim şu arheolog. Şu bir gazyp bir zatlar tap şon ýerdatlar gowy berýärdim men. Taryhymyz bilen çykyp atlanýar. Baranşykly zatlar gowy berýär. Şu adam nime okuyan nimem de görseňiz kitaplamyň häzir men aýdym 60-70% taryh kitaplardyr. Şunu gowy berýän özüm taryhyny. Ýöne soňanyň ýanky sınıpdaşlam sen artist emeňdeş. Artificial okuyan, artificial näme diýem özüň alyp başyň artist edirdi. Meni bu ýola uğrada aýtdy. Şeýle men artist boldum. Näme bolay hoca? Yılan çaktım beni. Yok. Ayağım kadar gitti aşın. Ne amurlu kavlu? Kese çay koyup çay kap sepik koyverdim şonu. Şu degendir çay degdi mi? Sen kızgın sağ koydum ayağıma. Ayağıma o dalırdın. Hoca. Ben Bilgeçlerini etmedim ben bilgeçlerini etmedim. Senin boru ver orada. Kötendin mi hoca? Ondan soň berde medeni aň bilim teýon hukumat şowat. Garafa ittifadyna. Şoňa geldim mektep oturup, soňanyň gullugy gitdim. Gullugy oturdum da, geldim de şo ýanky diýişmeli Leningradyň Sankt Peterburg şäheriniň teatr, saz we kinematograf institutynyň Urjok bölümini okudum men. Urjok bölümi gelecekde şo biz oturup Urjok teatrını açmak esasyna biz uğradylykdaňyk. Şeýdem şo ýerde okuduk. Geldik, ana şu adam 33 ýyl bäri şu kärde dehmet çekýän. Napeýskaça meňne men. Ýöne bar bir aşyrda şu artist bolsaňyz da meni alyp barjylyk käriniň soň gelipsiňiz çağalar bilen de siziň üçin körpeler alyp barýan. Sizin için körpeler alyp barmak manzy biz Urjok aktyorlary bolmalylar geljek. Onu bizde çağa psikologiyasy, çağa aňyny öwrenmek barada bir tapaklama bardy. Nädip şolar bilen bir ara gatnaşyk saklamaly, näil özüň alyp barmaly. Şon mümkin şu wagt şo kömek edendir da şol. Şonuny meme diýene aslynda men radioda alyp barýan Watan radio aýlymynda men Türkmenistan artisti Gulala Akmurad we Gulşat Meňle bilen alyp barýan getmişdi. Olan barýanyň bardy. Indi bu radiodaky aýdýan Gulany mera hol bu wagt mektepdäki tag çykyp okuyan näme bol. Şo ýa şo nime tejribe berip bada onu ol mektepdäki bu çağalar bilen nime diýenim bi ýanky institut Leningradyň institutynyň öwrenen ýanky nimelerni bir tapaklamadan gelip çykýardy. Hayır kärde bolaydy. Tapawdy alyp barjy bol, muallym bol, sabanna bol, Lukman bol.
Şu yürek deyip bir zat var. Şu yüreğini vermeden, yüreğini parlamadan, yüreğini dilmeden oturulur sen ananmıyor. Sen alaqetten yüreğini almadığını men şeper aydanı ve keşplen aydanı alaqetten yüreğini lorkullaptır yüreğini tomoşa şeyitmeden ana ondan tomoş onan doğurdan ama şon yüreği diýmede bolmaýar. Sen onu yüreğini vermesen şon yüreğine girmeýänler yüreğin. Ana şonu ýalmagyna da men ana şonu şu adyny 30 ýylyň içinde şoňa göz ýetirdim. İsleýän käde de yürek bilen, ahlas bilen, hıcı bilen, doğduklarından darka ýaryp gözüňden çymyl bolup taşyň syk bolmasa, dörejlik işine de ol hökman suratda gerekde. Biram şeýle bir dörejlikde şahir bolsun, artist bolsun, rejissor tapawdy, ýazyjy bolsun, şu aýdyň geljegiň aýdyň görmeseň, zat edip bolmaýar eken. Şalarak bir zatlar aýşyp beren bolsa, bir todun tom bolup bolmaýar. Şonu takip görmeseň bolmaýar. Türkmenistanyň halk artisti Aşyr Gurbanow, Ulu Halipa, Ustad. Köp ýyllardan beri bile teatr bu sowasyna gelip ilkinji bysmylla diýip işe başlan günümden beri men Aşyr däde bilen tanyş. Men institutu tamamlap ilkinji gedek Aman Gulmamed adynaky ýaşlar teatryna işe gelemde Aşyr Gurbanow şo ýere işe geldi. İlkinji goýulan spektakl şo sahnada Aşyr bilen bile işlen ilkinji oýnumyz Volodyaның Suwlugan spektaklyna biz çykyş etdik. Şonu men Suwluganyň keşfini ýerine ýetirdim. Aşyr men jigimiň hargulawyň keşfini ýerine ýetirdi. Şeýdibem ýoş-ýoşdan ýyllar geçmegi bilen teatrda dehmet çekip Oğuzhan adynaky Türkmen film kinostudiýasyna terjime bölümine kino filmleri set vermäne gatnaşyp radio oýunlaryna çykyş edip köp ýyllaň dowamyny Aşyr bilen maňa işleşmek meser etdi. Häzirem Aşyr bilen Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna bile dehmet çekýär. Men diýjek bolýandym, ine ýatlap otursak Aşyr Gurbanow bilen bile sahnada eden işlemediň arasyna iň halkyň söýgüli oýunlaryna öwrilen spektakller ýatlasyň belä. Olaryň birem Däli Domrul. Däli Domrul spektaklyna men Domrulyň 140 ýaşly enesiniň keşfini ýerine ýetiren bolsam, Aşyr men agtyjagymyň keşfine çykyş etdi. Soňra Egri ýagyň aşyklary atly oýunyna Aşyr şonu men oglumyň keşfini ýerine ýetirdi. Men bolsa Aşyryň ejetiniň keşfine çykyş etdim. Aşyr bilen ençeme oýunlarda bile halkymyzyň öňüne hyzmat etdik. Şahım, ýöne ähitnamany baglaşandan bir ölse, ähitnama öz güýjüni ýitirýändir. Şeýle bolsun gerek Gümürtük Kabi. Elbette şahım. Depme delilliğinin hukukiyetin üçüydü. Eyse, men bir ähitnamany ýyrsam bolarmy? Elbette şahım, elbette. Elbette şahım, ähitnama taraplar tükel bolanna ýergünnidir. Durmuşyň manysy näme diýip sorasalar menden? Durmuşyň manysy men näme adam baky däller. Men ýylymda men ýatlasalar diýmek men durmuşyň manyny ýaşapdyr. Ana, men şoňa gullyk edýär. Sağ olun Aşyr däde, ören täsirli gurrunlar berýäňiz. Ýani şu wagt siziň üçin körpeler gepleşik hakynda söýleşdiňiz. Endi biz dörejilik toparymyz bilen şu siziň üçin körpeler gepleşigini ýazgy diýen pursatlaryňyzy daşrakdan durup biz hem synnadyk hem şu pursatlary ýazga geçirdikden hem halkymyzyň taýyn görnüşinde gepleşige tomaşa diýerler. Ýöne şu gepleşik taýyn bolup ýaýlyma çykýança Aşyr däde çağlar bilen nähilrak işleşýäke, nähil sowal jogap barşýaka diýen soraglary biz jogap bermek maksady bilen daşyňyzdan synnadyk hem ýazgy etdik. Şu pursatlara halkymyza hödürleýli. Bolur. Inni ýan gowdat diýen gülewser. Agşam
sagatın 9 ýar diye 20-30'da şu taýinlady göräýärler tomoşlar. On aňarsyna nähili gepleşik taýindan seni köp adam bilen ok. Taýinlar gülýärli el sarıp ýalar. O çağda goşgaýdyp bu çağda sadam gidip dur birili toňut film berýärler hem de gülýärli. Ýöne aňarsyna bir topar zähmet ýatyr. Awa çağdaryň işlemek birinjidene kıyın ýöne lezzetli. Çağdadan köp tat öwrenýän emekeni. Çağam dünýäsi başgaça bolýar. Her bir çağa öz dünýäsini kabul etmeli. Onun için näme etmeli? Çağa ýaly bolmaly. Şoň bilen deň bolmaly. Hatta bile dur kaňam üstünden seretmeliler çağa. Halam eken çağa üstünden seretmeli. Ne özüňiz bilýändiňiz, hormatly prezidentimiz Ýeger Arkadamyň iş tapar bilen vilayetlerine gidenler şu taýda çağalara bana açıp berýär, bala açyklandylar, şu wagtda bagtyar çağalandylar. Ya ak mektepler açıp berýär Mehran Arkadam. Şonu görýändiňiz çağalar bilen bolany hökman Gahman Arkadamyň diýdirine ýagapdyrjyny oturýandyr. Ýagapdyrjyny oturýan çağalar. Ana şondan biz görürler ýa-da. Diýmek çağa şonu sen dünýäsine kabul edýär. Onuň ýene bir zat seni çağa özüň emlerini jok bolsaň öwmeli. Gürlemeýän çağda şonu gürleýär. Eşitjegine öwmeli, oğudanca köýüne öwmar eken. Oğudanca köýüşüň mar eken. Ve bu zatyn ýerden alyň elingdäki şaýtepler çyky jaga boldy. Hökman gürläp başla dilatsiýa da, muny ejeme berdi. Muny kakama berdi. Muny näme etmiş? Gürläp başla. Gürlemeýän çağda gürleýär. Öwmeli çağa. Hiç wagt hoş ýaltanmaly. Gara obragam bolaýa arasynda o aýtjaka goşky diýänem bolaýa. Ýani turup gidiberýän bolaýa. Owo näme bir taýynnamyda gepleşigi etat ena tany aňyrakda saklap çağlar goýýarsa, ýa-da köp ena täsir edýärdi. Edi oturda, olam onuň aýdýany, şonu ýaly ena tany aňyrak tüýşürýärdi çağlarlarynyň. Şonu ejem hanniýede gidýänim bolýar çağa. Aýda onuň adyny aýt. Muhammed Nur getirejekdim şunu. Alam. Ejehini getiren geldi. Muhammed Nur geldi. Üç taýda ejem tuganma gitdi. Sana tuganma gitdi. Ana geldi. Muhammed Nur ejem getirdi bunu. Muhammed Nur. Oldu mu Muhammed Nur? Oturdun nereye? Doğru naşık. İn akıllı olan şey. Eğer koştuğun adını aydın ya, don koştuğun aydın böyle şeyle gerek. Özüne verip eşeceğim mi? O oğudun zekem. Eşeceğim oğudun. Teğdanın mı eşin mi? Kime verdi? Mamana verdi mi? Maman goğuryan eken. Benim maman goğuryan mı? Görün eşiğime oğudun zekem görün. Ne bir canlıkla oğudun gör. Gereken la. Teğdanlıktır ne? Eşeceğim mi? Yine bu cagaşlı adam gör ne? Yine. Kalk be şey. Katrak. Aha, benim kalk be şey. Ay berekallah. İtaat şeýerde näme gerekdi? Giňlik gerek. Paýhas gerek. Aslında men özüm dar bolsak. Birili näme de derro burada gadýadym. Şu gepleşik alyp bararym märin 10 ýyl boldy. Men giňlik öwrendim de. Şeýle giňlik öwrendim çala bir zada öňkü ýaly jüjet gadamak da. Indi oturup balam. Ana oturup olayım. Oturgayı jagadım. Men 3 tane çağam var. Olar ulolly. Olar durmuşa çykdylar, öýlendiler. Şolar kiçiliginden hiç etine men balam, uzyym, köşegim, gyýjaganym, oglum, gyýdym diýen adam däl. Men süýji dilli däl. Bilemok näme üçindir. Ondan muny ejem bir gepleşip gördü, bir hepde gördü, 10 gördükden soň men çağırdy. Sen gepleşiň diýär diýdi. Maňa. Näme diýdi? Sen niýe durmuşda hey diýä, ine gaýdyňma Güljany. Güljan jan ya Döwletjan, Döwranjan diýen oga diýdi. Ona menem eje diýdim, men gutoran urum aktörlük ury, artist ury. Men ede şol 10 min bir ataýaly, bir şolaň bir kaka bolmar. Ahir şolaň durmuşuna girmeli diýenler. Ýok, onu da inni men aýtsak bolýardym. Şu çağlar bana jana diýmäni, bala diýmäni, kudu diýmäni, janym, kuduym, gyýjagam, oglum diýmäni öwretdi. Çağalar siz terbiýelepdir de. Ya her diýişim de şol çağalardan köp tat öwrenip bolýar. Hatta artistliğe girýän, okuýan, şonu birinji bilen aýdylýan açydyr. Artistliği çağalardan öwrenip geldi. Çağa ýalanda da ananya. Ullaryna no. Näş eline köwüşalýar, köwüşünle de maşine diýär. Maşin diýär o. Aktör artist onu ne öwrenmeliler.
Tiyatrda oynanýandan emes ýalan ahyryn. Bıçagam ýalan, kıljam ýalan, ýa ol üzümem ýalan, gawunam ýalan. Şonuň çyn ýaly kabul etmeli. Çağalar şol çyn ýaly kabul edýär. Şo köwüşin maşyny diýe. Ýa mamalar ne gider bolýan diýär, mamalarmyza gideli. Ýa olancak beýje kakyjy oyun oynayýanlar bilýärmi? Hemme anany oynayýarlar şol. Ana şonun öwrenmelik bir sapak berdiler teatr institutuna. Öýlem dogry aýdýarlar. Käbir zatlar şagadan. Ýadasa men ýadadım diýär. Suçedim geldim. Yine misal için gep beşal para ötesi şu adını gurlaş ötesi. Şu at men suçedim geldi ya onu men suçedim geldi diýip noktadan. Çağalar diýär şonu. Men suçedim gidip berýärdi. Gör çyn nimedigini. Hakykatçydygyny diýjek bolýar. Men çağada kän ýatamalyk ýok. Gep beşip şuň ýadylanyk diýsen bolly olur, bolanak şo. Onu ýadylanyk diýip başga. Onu gep beşik ýadylanyk. Buladylary şuň adamlar ýadylýan nädir? Bir nimerek bolly şuny ýaly işimiz çykdy zat diýsen, bordy paýdandyr öýlemi. Çağa bolana bol. Ağlaýarlar. Ana şo pırsatlar şaýat bolma şerdiýär. Bir gezek hawa barypdyrlar. Mümkin habarlaşman baranlarlar bir çağajyk ejesini käýe. Sen bar diýdiňe aşyrdydy diýe. Olam diýe aşyrdydy gelmändir, iş çykypdyr. Buň ýadylmaýan eken men habarlaşmandyr diýe. Ýok aşyrdydy gelsin ondan gaçjak diýe. Awa, an şonu ýaly olary ynanyp bolanok. Gepleşik ýadylaýmaly. Bir de çağa bolsa bolýar. Haýsy bolan tapawud ýok. Gelmeli elmide ama bir ýadýar. Ýaltanam ýok. Bir de diňe çağa gerek. Awa şonu ýaly. Indi aşyrdydy indi şo pırsatlaryny şaýat bolmak maksadlaryny häzir halkymyzda hödürlälýän gyza diýen pırsatlanmady. Çağalar bilen işleşip duran pırsatlaryňyz bar. Olaň dilini tapjak bolýanyňyz bar. Hawa size duýdurmanjyk bäreňizden hem päskil bermälidik. Hem bir özüňize bir duýdan saja sowgat bolsun diýip şo pırsatlary ýadga geçirdik. Men özüm göreýin, men göremek daşyndan. Diňe agşam şol 9-nyň ýaryny görýän özümi, aýony taýym etmesigi de, daşyndan beýle neme iş nimesinde meselesinde göremek da. Görelim. Görelim onu.
Ine aşırdäde iş pursatlaryny hem halkymyz hem özüňiz tomaş etdiňiz. Näýdirek gördüňiz? Daşından seyretmek gılık eken yani. Hava daşından seyretmek. Kendine nime olmaya da özüm nähil alıp barýakam, özüm nähili şeyler galayın, şeyler duruýunda diýmeýän ekeninde. Ol öz-özüne gidiberýän eken. Ana şu bir köplenç şeyler tursam, şeysem diýse, şu birazcık seni bir dimederim çıkarýar, birazcık çygyrdan çıkarýar. Şoň üçin daşından seyretmek gılıkly yani. Diýsen gılıkly. Kalby arasynda da çağır. Kalby arasynda şey ak kağı ýalyar da. Şu ak kağı eline galamala etdi. Nähil ýazsan çağan durmuş şonu ýar bolýar diýdi. Şonu owadan jetip ýanmalydy. Elme dama näme-de ene talamda sargyp çağalymda diňe gowlaklary öwrtmeli. Näme bu wagt görýäňizler öýdüňiz. Bizim ýurtymyzda, bizim watanymyzda mehran arkadamyň tagalaty bilen çağalymda berilýän ünsdiýen uly. İlkinji nowatda bahram arkadamy çağalar goýýar öz meselesini. Sebäbini görüň. Bizim din jarş merkezlerimiz, tagaldyş merkezlerimiz, öňüne diňe awadamyz bady, gökderämiz bady. Yani her vilayetlerde çağalamyz üçin ýörüte din jarş hem tagaldyş merkezleri bar. O oňdaşyndan özüňiz bilýäňiz, her ýylyň 1 sentýabrynda 1-nji pagidiýan baralan gyýyl ogran tapawdy hemmedine bahram arkadamy öz şafa godun berýär, kompýuter berýär. Bir anam geljekde şo nesil şu kompýuter öwrenip bütün dünýäň ilmini başaryp çykmak. Gat uludat ýatyr aňarda. Çağalamda mene şoňa eýerip geljekden biziň watanymyzy, biziň ýurdumy dolandyrmaly çağalar ilmden, bilimden, beýleki ýurtdan ilim bilen bileleşler, ýani şu kämil çağıryp geçmek üçin şu wagt arkadam şu günden şonu talep edýär, şonu ahlat edýär, alat edýär, şoň üçin mehran arkadamda sawwatyny aýdýan. Gahma arkadam ilmi dama janyň sag bolmagy, ömrüniň uzak bolmagy, her bir tutumly işleriniň rewas bolmagy, her günüň şöhratly bolmagy, gadamyň batly bolmagy arzu edýär. Men şuň ýadadym diýeni göremek bir gedegem. Ya şuň daşyndan göreňde elmedam şu ýerden gelýär okuwçylar bilen agşama çen işleýär şu. Tapakdan soňam galyp işleýär. Şuň menen tek ýadadym o diýeni eşitmek, onuň şuň daşyndan şula uzak gün işläpdir, ýadapdyr o diýdirmeýär aşyr. Diýmek aşyryň özi halwy şol sunugato edýän işine şeýle berilenliginiň alamaty şol. Özüm aşyryň bir gowlady bar. Şol kim ulu bolsun, kiçi bolsun bir işe başlanma şu çağırıp molumlar ýaş bolsun, ýaşuly bolsun şunu bir görüp bersene, bir pikirin aýtsana diýip maslahatlaşyp işlemäň gowry aşyra. Her bir adama tebii tarapdan berilen bolýar da bir zat men öňden üns berýän zatym aşyrdy şu radio ýaýlymda bolsun, tele ýaýlymda bolsun, ýa teatryň sahnasynda bolsun. Şuň bir özüniň sesine bir hil mehr bar. Dinleýjä kulak astyryp bilýär. Özüniň şu ýa-ni meherli sesi bilen. Olam näme alamat ýa-ni sesi meherli çykmak üçin garpdan çykmaly. Aşyrda şu arasa karlyndan çykaryp çyny bilen, ýüreji bilen edýän işine garaýşyndan gelip çykýar da bu da. Hem üçin balym şogun araldy. Mümkin bolsa inni sen bir bagışla, saraly duygular, barha saraly, muny ýügüt bilmedi soň ýagşlar. Gökde älim moşar, söýgümiz ýaly, her türlü öwüşýä ýakymly göde, kime bagışlapdyr ýaşyl elwanyň diňe sarysyny goýupdyr bile. Siziň ýanyňyzda o türkak biz siziň dörejilik ýoluňyzdan gatykän zat gyzyklanýar. Ine değişmeler dünýäsi atly bir gysgaça gülkül sahnalarda siz çykyş edýäňiz. Siz hem artist, hem alyp barjy, hem şu ekran arkaly kinolarda surata düşýäňiz. Ine şu zatlaryň hemmesi bir ogur bir artistçilik kär diýen ýaly ýöne hemmesiniň hem ýeri aýry tapawdy bar. Ine değişmeler dünýäsi hakynda söhbet edelim. Şu değişmeler dünýäsyna gelişiňiz hakynda. Sizi kim saýlawaly, nädip değişmeler dünýäsyna geldiňiz? Bu halkyň gyzgyn söýgüsine münasip bolan değişmeli gysgaçyk sahnalar diýip biz çekinmän aýdyp bilýär. Sebäbi her diňş günleri şo bir sagatda halkymyz teleýaýlymyň öňüne baryp häzirne hoja başlar diýip garaşýan pursatlaryny biz köp şaýat bolar. İlki değişmeler dünýäsine gelen aktyor Gannım Durdiýew. Türkmenistan atlan artisti. Ýöne başgarak keşipberde çykyş edýärdiler. Adam Gannım däli. Ondan soň gelenem
hoca. Ondan soň biýbitaç, soň men. Iň soňunda men geldim. Olam nähil bolýar? Gannym ýaşlar teatrına barýada, bir oýun görýärdi, hojany görýär. Ondan muny biziň rejissörimiz Türkmenistanyň atlan artisti Turkish Karayev aýdýar. Şeýle bir artist bar diýär. Bulan barp muny görýär. Görüp ondan muňa haýyş edýär, olam rady bolýar. Soňondan mu hökman näme maşgala gerek, bir bir ýanany gerek. Munun biýbitaçy haýyş edýärler. Biýbitaç niýady bar. Munun onuň soňundan hänni bir ýaşuly neslem gerek de berdi. Şey diýerler, ýaşuly neslem. Menim şu teatrda işlem soň, hoja bilen bir oýuny oýnam soň, şu kim diýip sorýar, onuň bulam aýtdy, hoja da şu Aşyr Gurbanow, bu da şunu ýaly bizim teatrymyzda işledi. Ondan şundan haýyş edip görelip, onuň men ýanyma gelýär. Onuň maňa haýyş edýär. Şeýle iň soňunda şol degişmeler dünýäsine soňky bolup giren men. Kawuna gel kawuna, kawuna gel kawuna, kawuna gel kawuna, karpıza gel. Bak, kawun menki. İşin olmadı. Tevda eden men almadı. Boşulma tevda, bol be. Ya adam oradan da yavaş ver. Ben özüm satarım. Kawuna gel kawuna, karpıza gel karpıza gel, kawuna karpıza gel. Gel. Bal yani. Yağdı bal, yağdı kan çırağı bunlar. Bile ne yapıyor? Bilirler mi? Arafta derdi şu. Benim çeşmeye suğundan hocam ne açarsam şulara 4'tün, bunlara bile 3'tün. Karpuzlara bir duruşan yani. El aramına göre de. Sonra bir seyret bir yerine bir seyret. Kalacak bastım mı korkuyor değil mi bastım mı? Bastım kıyacağımın doğulumun şeyleri kavurmu koruyor. Şeyler korkun. Bastım. Yükler mi? Bol. Üçlükten mi, dörtlükten mi? Ha 3'ten 4'ten yükler verdim ama basçı değil o ne mi o canlı onu. Kalk onu köpeğe senin. Dur. Ama kaka. Ha oldu. Canı ha oldu. Yetibet indik yıllara. Ay bastımın çıkıyacağı var. Ay seni bir kavunu ya. Öldü mü? Oraya kavunu. Kavunu karpı kavunu. Bu ne kavunu? Olya. Olya. Asıl kavunu. Olya. Olya. Kavun. Yetibet. Olya sarman var. Olya. Ha oyna kalk. Tevda şunu yalı var ya. İyi de var ya bunu örten sen hiç tat kesmedi. Sen bir denem hem medeni arpa söyleydiler. Hani bunu demeden sana doğru verdim ki. Hiç tat vermedim ya. Yani iyileştin neden onu bir şey? Yerine hiç tat vermedi mi? Türkmenistan halk artisti Aşyr Gurbanow hakkında aýtsak, ol diňe degişmeler artist bolman köp uğurlu artist. Ama haydi keşferden ol ýöne edil öňden şo boýunça işleýän ýaly gaç çalp girýär şo. Onda Aşyr ağa başda degişmeler dünýäden çürüp berýär kelende. Bir şeyde bir huzurlu şeyde bir çaladın çakkan diýilýän hoja gannymma ýa-ki Aşyr bagyň
ütköşük de balkisinden has bir aşırağa bir huzurlu. Deydim şuna bir kolca at gereken deydim şuna bir. Bilemem her zat deyip gördük mu? Öğdene de diye. Ay değişip gülüşüp her yeri zat deyip görüyor. Ay papak deyip görüyor, tepek deyip görüyor. Ay kadar. Şimdi sonunda bir iyilik oldu da annem yakı. O aşırı dedik gördük görün. Bunu yak deydim böyle. Hiçim gengir onu. Şeyde de annem bir iyilik öğdenden yak aşırı dedi adı galiba. Bu da ama sahna at deyip bir at takılıyordu artistleri. Öyle atların bir hili. Öğlerine gelişip durda şol var ya, en atta var ya, bilmeyen nakmaya da şun doğulanını derro yana bir gelişip durun atta kılayadı. Ondan sen o at tapmasan belli de verdi. Bundan ayşe ettikten hoca olup gitti. Kanım olup gitti, kanım hakiki kanım değilden kanım da. Ondan aşı dedi de hakiki aşı dedi. Yöne bir vada kıyınrak bollu. Yöne beylekinimelerden tapavutulukta bizde yine köplönç önkü değişmeler dünyalarını ya yankı kiçirecek sahnalar ılıklı değişmeler sahnalarda köplönç adını ütkötüp çıkış ediyorlardı. Yine näme gildiğinde halkın arasında bar tikki pot düş diye ya çeppe diye atlar düyünün başka var. Yani bir vatlar halifalımız vardı emenek dedi, poşolok dedi. Onun son yani bizde adamın öz adamı. Değerli adının yaşır olumdan şey metreden rejisörümü Türküş Karayip aşır dedi burada. İnan şu vat hem kişi bana bir ötünç toruyan yani aşır dedi deyip bir hili oluyor. Yok arkayın ol. Men şol keşifte alan adım şo men. Onun kabiri olarak daydalarım aşır dedi deyip kategoriya metinler. Vakt daydacan enemcan arkayın diyer men begeniyan şoladı. Şol at meni şey dip arasında tanıttı da diyen onun aşır dedi diyorlardı. Yine bir aytacak adam şey değişmeler dünyanın üstü bilen bir tanarlık. Yöngüm bir çık şey diyedik tiyatrlarda çık şey diyedik keşifler diyedik yönü. Esasen men şey halkın arasında belli olmayan tanılmamış şey değişmeler dünyanın ihlas oldu da. Halkın özü öne çıkarıyor. Öz artistini, öz aydınmıştını, öz dörücülük işlerini öne çıkarıyor. Bir elekten geçişende. Burada çocuk oldum. İlk öğrenmenin aşı dedi. Halk maslahatta şeyler şunlar. Ay bir yerde duş yak ya. Men mihmançılığı var yani, mihmançılığı ediyor. Ay bir yerde oturup maslahat ediyor, çayın başında. İtaatı maslahatçıyım, aşı dedi. Himmel attığına kazıklanıp, hakikatlerim kazıklı ya eden mi de diyecek mi diyecek. Yani tamam halk halacak mı halacak. Ooo! Aşağı salam aleyküm. Aleyküm selam. Aman ana. Salam aleyküm. Olma bana. Armanda. Tuğlemi atana vurur kavunlar kafasıya. Allah. Olma yani tuğlemi. Nere karpı ne de kavun saylanın amma bazına aytıkları. 4 dönü var, 3 dönü var mı? Ne bir 6'dan mı diye. Aşı dedi onun bir ternecikten ne çeden? Yani? Ternecikler diye ne çeden? An terne var mı o kadar? Ama vafarmam yerler. Men niye vafarmam? Vered ama o. Yine. Sessak ne ama? Vered mi o? Ödem çeşme bundan yetiştirler. Gereğinin bundan alan mı? Ödem hiç avosuz dine ders filan yetiştirilenler. Yani az ki bişmet kolaymadı, çiğrak kolaymadı. O ne bişmedi kolaymadı? Ben yoğun yetmesi yetmedi ha o. Vered ama daşından bildirip durun. Şunu ara. En küçüdünün. Bir yerine de yarsın iyi bilsen. Hem de kavunlar bu sana veriyor böyle. Hem de verecek sana. Bu yetmesini etmemen lazım. Yok, bu nimetini yok, bu bereketler diye. Gerek orada ben şu ultunu. Yok, in ultun demedim ben kanım ya. İn kişinin anam kişilerinin birini alay dedim de. Yine var, kişiler var. Böyle yaşta goğulun almasın. Meh, kef. Halkın arasından yine şu yer vaka ol men başımdan geçen deyip bir de uğrayanlarım böyle vilayetlerden. Onun kalanım näme hocanın başından geçireni men oba gidip bir başından geçirenim. Ya kanımın bir şu yer maşgalatında bolan vakalar şu yer neme. Esasanım ne berdene esası rejisörümüz var Türküş Karayip Türkmenistan artisti. Şu hemen bir yere cemle etdiğini şu etçek fikirlerini o rejisör da ol. Bizden öngörüye güden fikir ediyor. Şonu bir galiba talagatdan halk ödürleyen. Şu Türküş Karayip. Ana şol esası fikir ortak ya da. Yine şunu yani misal için hoca misal için adaşya. Yani aşır dedi kavunlar pıdıyıp görüyor, on şöyle bir zada tataşya. Şey diye onu işlep başlıyor an.
Aha, nem çöl bolsa nem bolýar. O taýda gilan bolmagy mümkin. Başga bir mörmejek bolmagy mümkin. Aňardan bir ýyly tilkme tilpekli bir gelýär. Ol adam çopon bolmagy mümkin. Başlaýardan, ana şol zatlar başlaýar. Çopon kim bolmaly? Bäde gaýun ýany kim bolmaly? Onuň şol tirkiş şony orta oklaýar bir pikir bolup, pikir onuň ösü berýär, ösü berýär. Her kim bir atýada, onuň ulur nahar bolýar da ol. Ana şol. Aşırda diýen sözüňizde şu öz başymyzdan geçirenlerden goýa ýasydyňyzda. Indi şolar ýalyk pursatlardan ýatla bilersiňiz, bollum şolar ýalyk pursat. Öz durmuşyňyzdan, öz başyňyzdan geçen wakany değişme tähna usul bilen halka hödürlen ýerleriňiz bollumy? Ken bolly. Men nämäni gurrun berdim şol kakam ömrüniň soňragyna birazjyk bir kesere duçar boldy. Birili bu dünýäň adamsy bolmady. Bilema birili nimetde onun biz bilen bolmady. Bizdiki en dinlemedem onu. Ýöne şu bir nokada dikip şeýip bir gulagyna ogaw gelýän ýaly, gulagyna ses gelýän, aýdym gelýän ýaly. Şu kähänam alýada kähän arka ýüzüne şey diýip bir zatlar pikirde oturýar da. Onun muny men reştormy Türkiş Garaýew gurrun berdim. Şo adam bir sahna alýadyk. Onun men toň orýan bolýardym da. Sıralarda oňaýan. Elimde de çemadanım vardı, gitjek. Onun inni meni toğurýarda, men bilgis bolýan. Şonu ýaly sahnada be. Inni mene muny gurrun berýän Türkiş Garaýew. Şeýle diýim boldy da diýen. Dädim şonu edil kakan oýnap berdi diýdi. Ana şol toğurup bilgis bolup şeýde oturan gaşnam şeýdi ýa-da kakam. Şunu diýmet ana şol halka hödürledik şonu. Näşe bizim başymdan geçirelim şol kakamyň ömrüniň soňuna düşen ýaly. Icraat geldiňiz bärik. Men şu ýerde pomidor, hyýar ýetişdirýän. Özüm ir ýetişdirýän. Aýsana hoşa şonu, ir ýetişdirýänmi? How do you like the weather here? Anam. Okay. Icraat geldiňiz. Men bärde şu ýerde pomidor, hyýar ekýän. Kışına ekýän, tomusyny alýan. Tomusyny ekýän, kışına alýan. Düşdüklümi de Johnson? How do you like the weather here? Anam, özüm şu pomidorun, men ekýän pomidorumyň içinde gülgünü tohumusu bar, gülgünü tohumu bar. Berde ir yetişýär o tohum. Men şonu siz gideňizde size bir goýberjek, siz aňarda ekersiniz, soňundan bize getirersiniz şey dip tejribe alışart biz siz bilen. Goşa aýtsana şoňa ýanky diýen. Pomidor. Gülgünü ir yetişýär, gülgünü. Nasıl kıyın mı bulanıklar oğlum? Alıp aydı verir ya, kıyın bulanıklar. Dasali utladım abi. Renkini ayt, renkini. Ben firma mazı kahır geliyor. Yönüm duracak diyor. Ben doğru oğlum verme. How do you like the weather here? Aytma. Jamur tuğrunu kovduyor. Kovdan buna. Good. Jamur kovu gittiniz diye tuğrunu. Bunu merçetti, jamur öktü diye tuğrunu. Neyle uyuyor ya. Değişmeni düşürüp başladık. Sonra täze pikir geldi. Bir de onun önküyünü koyup, soňky gyzykly bolsa halka yarar deyip, soňky bilen bol berýär. Önküyünü onu, ay soň düşürmedi, galy bersin deyip, kän bolup doňalyk waka. Täze soňky düşüren filmimizde aşyr däde artygyny göreti gelýär. Onu bu artyklarym näme? Oyun oýnajak. Yine çek şehrin çağlardı. Sapacan. İleriki dere diýen gün hande okunmadın yok mu oğlum? Başa bir gün dinjası çıktıga. Ha şeýle mi? Onu Sapacan ben kiliminde bile sürü veriyorum mahallem bilen bolýar mi? Ya ileriki dere o tağı okdara ha? Var arkyn mol. Dinjası çıktım diýdi mi? Sanım çıkanlar onu o. Dinca çıkan bolsa tapaca. Oğluna jaňa diýär, oğlum, agtym dinjasy çıkyp duran gelenim ýokmu diýär bu. Wak haky diýär, barjak golüne ne diýär? Diň agtyňa diýär, futbol näme giripdir diýär. Ne şol ýarş gutaran soň da baraýmasak diýip tün bir ýyl garaşyp agtyny görejek diýen. Onu boğa getirjek boldy bolyn. Bu da beýle boldy.
bir mikirlige diýdi. Ayağımı ağrıttım diýip diýe ýanky can ettiriyor ayağını. Kakımı bir zat bolupdur diýip ýan kaktygyny mal deri uğraýardy. Ay şey mikirlige edip ayağım saran bolýar. Bir gedek görsem bulayağın saralygy, bir görsem bulayağın saralygy. Ýöne şey bir mikirlige edip özüne girişip çıkýan bir keşip tapyldy. Bir pikir ortadyňlaryna şon ösdürsem şona bolýar ýanky terkiş hojo men ganym biýbitäç şolun şu wata çenni bir pikire ulluk edip eden zatlardan şular. Iň soňunda şu Türkmenistanyň halk artisti Aman Sapardur ama alnyňy daraňdy. Sapardur diýip neme men kakama bir gerek boldy. Onuň diýdim Aman kaka bar ahry diýdim. Türkçem kim Aman kaka? Aýny şunu ýaşyny ele. Ona bir oýun gördü. Boldy. Erte çağırdık kon arazi urada Aman kaka. Ona şu attıram maňa da diýerler onu gyýdym kawat bağlara da barana Gulcan ha. Hakykatdan ataň şo diýerler-de. Yo atama da ýöne şo artist adam ýöne meňleýär diýer. Hemme şo Aman kaka men kakamdyr diýerler-de. Aman Sapardur diýip. Ýöne belli aktýormy jan ha ordan şu adam dähmet çekip görüp halipamyz. Şu halipadan bizim aliyat gerecekmi onun ödüyorum bolýar da onun alyan onun duruşda da ödüyorum tapyan. Bağışla kaka görmendir. Bağışla. Anne işte şu fiillerin detayını. Ululu boğulmam yetenliğiyle. Hoca! Tertibi sakla. Gatı cüpüne düştü de oldu. Oğlum Gatı güçlü artist. Ödem dine değişme artisti değil, köp uğurlu artist de o da. Keşfini ödem onun aradığında düşünüp işleşmek vardı. Metele çıkan o kıyçıydı. Onu yarım tezden derri uyanır. Durmuş da kıyala edip beri oturuyor sana. Onun ağzını açıp durdum diye. Hayır, kadir alacaksın gülmeyen durdum. Herifinde burada tapyalar, öldürçü, paylaştı. Aşırdadan ýan sözüňiziň bir ýerini halipalardan öwrenýäs, her halipadan bir zat alýas öz ýolumyzy tapýas diýdiňiz. Indi söhbetimiziň şu ýerini halipalaryňyzdan ýatlap geçdiňiz. Ilk şu teatr sunugatyna gelip ilkinji ädimleňiz haýsy halipalar bilen başladyňyz? Kimler bilen işleşmek size ýakymly boldy? Haýsy halipalar ýatlap geçibilirsiňiz? Biz ilki 1986-njy ýyl bu Tork gelämizlere şu Ýaş Tomoşar teatr diýip bir teatrymyz bardy. Aman Gulmamedov adyna Ýaş Tomoşar teatry. Şonu ilkinji bolup bizi garşy alan Türkmenistanyň halk artisti Kakazan Aşerow. Galy berse de şu teatrda bir näçe halipalaryň arasyna düşdik biz. Bizi al bagtly adam ýok. Olaň üçin Türkmenistanyň halk artisti Hommat Müllük. Hawa. Onu Durdum Altym diýip bir artistimiz bardy. Hemmesem halipalar. Başga da kan Murat Ağabayew Türkmenistanyň halk artisti. Ona Aman Sapardur diýip, onuň oğulları Mehmet Guliýew şu teatrda. Başga da kan hemmesi halipalyk etdiler bize. Käbir nemede soraýarlar da halipaň bir bolmaly, iki bolmaly diýenler gurulmalar bolýardy. Ýok. Halipaň 10 bolmaly bilýär. Her halipadan öwrenýän sen. Bu halipa sebebi her halipaň özüniň öwredişi bar. Onuň şolary alyp hemmesini esasy bir halipana aýatdan şoň ýoly bilen dogam edýän. Elbetde hemme halipaň
tecrübesini alıp bolanok. Bir halipa bolýar tabi ekakal. Ýöne bir topar halipalar sen taşyn garlap durýar-da. Nemen ýolumda şol ýan halipalar bolly. Intägen bir halipalara mydama görenlerimizi şeýdip salam berýär. Çağrı Berdiýew bardyny Türkmenistan halk artisti. Muhammed Bekiýew, Gulnawat Aşyrowany hemmesi bizim halipalarymyz. Bizi şu teatryň tilsimlerini öwreden halipalarymyz. Janlar tawardym şu adam işläp ýörler hemmesi. Sahnada sungat döredýän adamlaryň kalby ütgeşik bolýar. Aşyr Gurbanyň kalby çagan kalby ýaly. Aşyr Gurbanow haýty keşpi beräý. Şoň ýerine ýetirýän keşpi sahnada beýleki keşplerden tapawutly ütgeşik bolup durýar. Sebäbi Aşyryň giň, bay, owadan ýüregi bar. Her bir oýnaýan keşpini öýdüçe öwüşgün çaýyp, öýdüçe bir ütgeşik keşp hökmüni halka hödürlemäni başarýan ullokan ussat. Aşyr güllürüp bilýär, değişip bilýär. Şu Aşyr duran bolsa ýanyna da bir sana kärdeşi duran bolsa şo taý alaýar, şowkun sebäbi güllüşip, değişip bir hilek öýdüni alyp barşy şeýler oňatda geçirimli. Emma şo wagtyň öýdüni öýkelip, birden gülüp duranlar, birden teresseňim oýlanyp duranlar. Näme üçin oýlanýar? Täze keşpiň üstüne oýlanýar. Mehribanlylar, sunat söhbetli gepleşigi Aşyr Gurbanowyň ömür döreçiligi hakynda söhbet bilen dowam edýär. Aşyrda ine değişmeler dünýäsinden bölekleri seretdik. Çağlar bilen işleýän pursatlaryňyzy seretdik. Umman teatr sunatyny halipalar bilen işleşiňiz dogrusynda gurrun berdiňiz. Inni bizi gyzyklandyrýan sowal şeýle. Belli bir ýaşa baranyňdan soň artistlik kärini taşlap başga bir käri geçmeli diýilen düşünje ýa düzgüne ýok. Ýöne siz näme üçindir artistlik kärini taşlap ma'lumçylyk kärine geçdiňiz? Muň sebäbi nämede? Ine ömrüni teatr sunatyna bagşlayan halipalarymyzdan bar, şo bir belli käre gelip, belli kärlerim ömrüni geçirýän halipalarymyz bada. Ýöne sizni Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna ma'lum bolup gaýtdyňyz. Muň sebäbi nämede? Muň sebäbi bir döwürler Türkmenistanyň halk artisti Aman Bayramberdiýew bilen bir sahnada çykyş etmek meýser etdi. Çağalyk gelenmizde şo Aman ağa. Aman aýyň gepleşigi siziň üçin körpeler däle, giýjeňiz rahat bolan körpelerde. Onuň şu Aman aý bile bir sahnada çykyş edýär bolun. Haýdy keşip berýän bolun. Sakalam dakkan, eşigine ütgödýän bolun. Sahna çykyp eýlek görýärdi. Inte adamlar tananokda. Gurlap başlar bolun. Aman aý diýerler. Spektakl başarak kabul edip burýan o tomuraçylar. Sebäbi şol körpelerdäki kirpijiň ýanyna, towşanjyň ýanyna, köşeň ýanyna, garawydyň ýanyna aman aý gödüňine gelýärdi. Ondan bir taşynan şey dedik, görüp bolýanady. Tanalmadan ama gogudyal bolýany, munyal bolsa niýe hili gorkat pikir edikde. Men aýlanyp, dolanyp, men siziň üçin körpeler çağlaryny işlemek men paýma düşdi. Şol halipaň mümkin Aman Bayramberdiýewiň ine ýanky diýişimleri köp halipalar bolýar-da. Ine bu urdan Aman Bayramberdiýew biziň halipamy. Şol ýaly ýagdaý meni de döredi teatrda. 2008-nji ýyl hormatly prezidentimiziň gahrman arkadamynyň tagallasy bilen siziň üçin körpeler atly çağlar üçin gepleşigimiz täzeden dikeldi. Şonu men alyp barmaly boldum, başladym. Ol soňundan teatrda işledim-de. Keşiplemem mady. Ol ne? Ýağmur çykýanyna baş geçikdi. Girimde adamma, murtum sakalmama, gurla urýan on aşyr däde diýerler-de. Men dedim, aýlanyp dolanyp şol Aman aýyň durmuşy, döwri gabat geldi diýende. Ýene bir oýun goýdy, Gosprat Bekiýew, abadamyz barada goýdy, deňe duşum diýip. Munna da şu wagtky döwrüň genjimin oýnaýan men. Ay bir gasganç diýtor. Bir aýalym maýany olam Oguljan Bekiýew we Türkmenistan atlandy. İkide bir şeýler baýap baýdyp bolýar, ýatan asly o bollar bunun. Olum şu çykýan aýdýar aňadan gelýän genji morfit ýörenim ütgödýänim. Ýöreşmem ütgödýän bildirmejek bolup da. Aşyrda bolmajak bolup bolum. Onuň niçikmi ýanymda kençer. Hani bäri gelýän aşyr däde diýerler-de bardy. Ana onuň ýygyny onuň näme diýip tomoşlar. Diňe şol değişmeler dünýäsinde aşyr däde. Siziň üçin körperde aşyr däde gödüňine gelýärler. İkinji tarapdan men birili teatra gelen ýaş aktyor olanlar we ýaşlar bar da. Şolara bir zatdyr öwredýän geldi.
nişim şeylere geçsen, bunu beylere geçsen, ol köp aktörde mümkün bolmadığı mümkün. Yani men şu bollu da näme üçindir. Şun şeylere geçsen, bunu beylere geçsen boljak. Geçin şey görülip prili öz yanımdan öwredip. Ondan men oturdum da dedim men şu sapak biräsem nähili bol dedim de. Ana teatrdan gaýtmamyň sebäbi ana şeyler hep boldu. Ya jübüňden misal üçin açar alýan. Ýok. Jübüňden almak etdi. Alýan ele ta jübüňden. Şeydi var yani. Hani alıp görünni? Ya misal üçün bağdan asır. Asır yok da alın. Aha. İnni boy çonu. İnni täzen alıyordum. Görýän kıyınlığını. Geçeytden alay ya. İlk bunu kaldırmalı, bunu açmalı, gözlemeli, ondan son açar almalı değil mi? Onun bücüğünde yok. Bu cüğümden kadip muğa sokyan onu. Bunu da yok. Onun muğa sokyan onu. Onun muğa. Garıptı ona. Niye bunu takma? Artık kalkma. Şey diyen o. Gitmeden mi? Berkarar döwletimiziň bagtýalyk döwründe biziň mehriban arkadaşymyz, ediz arkadaşymız Halipa Şägirt ýoly gaty uly ünsüriýe şu gepleşigimiziň hem esasy mazmuny biziň ustad Halipamyz, mollumyz, Türkmenistanyň halk artisti Aşyr Gurbanow barada. Aşyrda da men ilkinji tanışlygym, ilkinji men şu Halipanyň ýanyndan görüp salamlaşdym. 2010-njy ýylda Türkmenistanyň Alparslan adyna Milli Drama Teatryna gatnaşdyk. Biz şobat teatr studiýasyna okap ýördik. O mollumyz Türkmenistanyň gatnaşan artisti Hamir Berdiç ýörüýte öz hünärinden, bizim öz hünärimizden okudyady. Ondan daşgara bir şu teatrın köpçülük sahladyna çykyş etdirýärdi. Şu iş öwreniň sahnany, öwreniň giýerişin bir üçin gaty gyzykly. Entek ýaş talip teatrda köpçülük sahnada halipalar bilen çykmak ol biz üçin gaty uly bagyt diýip düşünýär. Hakykatdan hem şeýle. Şonu Watan hatda 3 aýdym Nur Erdogan atly bir sahna eseri sahnalaşdyrylýardy. Bunda da aşyrda gysgaçygan bolsa, oranyň öz kiçirägi bolsa bir şeýle bir aýratynlykda bir ýerine ýetirýärdi şuny. Ondan şu sahna eserini bizim köpçülük sahnada çykyş edýärdik. Ondan sonra birinji gedek men ýanyna baryp Aşyrda bilen salamlaşdym. Aşyrda bilen teatr studiýasynda ýürüýte okap ýaş gelecekde artist bolmak maksady bilen artistlik ýerine höwetimiz bar diýdi. Artist boljak bolýar. Artist boljak bolýar. Artistlik ýeňil kara däldir. Men bu artistler ýylgyryp bakyp görende seretmegin diýdi ýa-ni. Ene aýtdym. Aşyrda netip bolsa bir halipalar bilen bir sahnada bir zähmet çekdik, bir netip bolsa bir gelecekde galanam näme bir sahnada bir ajaýyp sahnalar bilen kesiplerimiz bilen bir kämilleşer gidek. Umuman şonu Aşyrda maňa bu gowy aýdan sözü bar. O boş diýdim adam. O teatr diýilen oýnajak kärdäldir şu. Senin bilen ýapyşmandyr şuňa. Senin bilen ýapyşmadan kene sahna götürýän nädir şu. Sen sahna wepaly bolmasaň, giýjegini sahnada zähmet çekmeseň, sen sahna götürmez diýdi. Men şunu kälýärdim-de, şu aýdandan ýokdam 9 ýyl geçdi. Umuman men aýtjak bolýan adam Aşyrda bilen netip edenden şey işleşdik. Benim şu Türkmenistanyň Alparslan adyna Milli Drama Teatryna şu Türkmen Döwlet Medeni Institutyna okuw girýänsem zähmet çekdim. Ondan soň bäri geldim bana bärde de Aşyrda Aşyr mollum şu tarifleri bilim berýän ekeni giňişle tanışyp giňişle işleşip Aşyrda barada aýtsaň Aýdara zatken gaty ustad zähmetkeş Halipa mollum şeýle bir işine jür ýaltanmasam ýok. Gaty talapkar adam umuman bizim näme Türkmenistan halk artisti Aşyr Gurbanow Halipalaryň eline bilim alýar, gaty begenýär, gowanýar. Bizim Türkmen Döwlet Medeni Institutymyzda şu ustad halipalarymyz kän, o hemmesinden hem öwrenere zatken, o hemme mollumlardan hem şu özümize ýakyn mollumlardan, halipalardan bilelikde şular ýanyna baryp maslahatlaşyp
Urum rejissura bolan soň men hemme molumlar bilen barp maslahatlaşan Türkmenistan halk artisti Uraz Murat Gummadov, Türkmenistan halk artisti Nur Muhammed Keşiv, Türkmenistan halk artisti Aşır Gurbanov, Türkmenistan'ın halk artisti Näri Gurbanova, şular ýa halifalar bilen bilelikde şu Türkmen Döwlet Medeniyet Institutuny hem bilim alýar, hem bilelikde bir sahnada işleşýär. Gatmen begenýän, guwanýan, şular ýa halifalar bilen bile işleýändigime, şular ýa mümkinçilikler döredip beren Mähriman arkadagymyda Ullukan Sawalsynyň aýdýar. Nedip bolsa gelecekde täze keşifler, täze sahnalar Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň talip deňduşlanmady bilen galy berse Ustad Halifa molumlanmady bilen täze ajaýyp sahnalar, ajaýyp keşifler döredip ananlaratym gelýär. Aşırdada siz bilen şeýle hem gyzykly hem täsirli söhbet dowam edýär. Elbetde bu söhbetde soň beresiň gelmeýär-de. Sebebi islendik artistiň, islendik aýdymçyň durmuşy hemmemiz üçin gyzykly. Ol nähili ýaşaýar, ol nähili häsiýetdäki adam, ol işiniň daşynda nämeler edýär. Radioda näçe ýyl bäri işleýäňiz, hem radio bilen ýaýlymyň tapawdy nähili. Radiýany men eýem ýokary oku mektebiň gutarp gelenmäri işleýän. 1986-njy ýyldan bäri şu işleýän şu ýerde gepleş galyp barýan. Edil şu adany Gulala Akmuradowa, Gulşat Meňleýew we Türkmenistanyň atgan artistlary şolar bilen edebi çemen gepleşigini alyp barýan. O taýda da hikaye koýar, romanlardan bölekler koýar, degişmeli sahnalar koýar, gülküli hikayeler koýar. Şonda da şol mikrofonyň öňünde seni hep keşfe girmeli bolýar. Gidip durka keşfe girmeli bolýar. Ine şu radioň gyzykly tarapy bar. Ine şu göröwlüğünü radioda oýun gidip duran bolsa, näçe sagan adam dinläp oturan bolsa, her adamyň göröwlüğünü görüşi bar. Oň telpegi, oň sakaly, oň aty, oň özüni alyp barşy, oň gamçysy, dony, 40 ýigdi, her kim öz görüşi bar. Ine radioň iň zadylaýjy ýerişi. Her kim öz göröwlüsi bar. Milyon adam görýär, milyon tan göröwli. Onuň radioň bir gowlady, o taýda kän bir sahnany bedemek gerek gel. Ya eşik giymek gerek gel. Grim etmek gerek gel. Eýem dinläp oturanlar sen grimem öýde goýup otyrlar. Kostümüm öýde giydirip otyrlar. Arkanda da bir topatatır goýup otyrlar. Sahnany maçyp otyrlar öýleri. Ana şu gyzykly tarap radio. Ýöne radioda birinji nowatda ses gerek, dil gerek. Dil gerek. Ne telewizionyda hatda käwat alpajlamyz bar, ýani başga çykyş edýänler bar gepleşiklerimiz won. Şonuň dil birazjyk nemerägen bolsa, ol eşigine sypatyna üns berýär tomoşda, kän üns bermeýär. Ikinji derejege geçýär. A radioda o taýda hiç görünýär. Diňe diliň sesiň diýär. Şonuň üçin şeýle bir arasda diliň bolmaly, şeýle o gadar sesiň bolmaly. Na radioň şonda. Teatrın tapawdy, telewizionyň tapawdy, radioň tapawdy diýse, ýöne radio has men üçin gyzykly. Teatr hem gyzykly. Teatr bilen telewizionyň tapawdy. Ne käwat telefilmler alýar. Diýsen diýmesen kamera boyun bolmaly bolýar. Şeýledämi? Kameraň aňyrtynaky duran rejissor ýa operator bolanlar dur diýse durýan dämi sen? Keşipler ötmeli ahireten. Dur diýen durýan gerek, ýür diýse ýürýän. Kime bagly bolýan onuň kamera bagly bolýan. Teatrda beýle däl. Teatrda sen o taýda sen ýürü, erkin sen dur diýenem ýok, otur diýenem ýok. Ana şol tapawdy şeýle birazjyk nime. Ýöne has öňe çykýany elbetde telewiziony. Telewiziony adamy tanymal edýär, adam belli edýär. Ýöne onu da şu zehinlik bir zat bar. Zehinin bolmasa hakdan azajygan bolsa berilmedik bolsa telewizionyň, radioň, teatrın hiçli sana peýda degmeýär. Esasy zehin gerek, ýürek gerek. İkisi birleşende bolýar. Göräýmäge radio bir barýaňyz, girýäňiz öňüňizde mikrofon, tekstlaňyz bar, okuýaňyz, ýöne şonu meň bellek geçýäňiz bolýan, janly ýagdaýda keşfe girmeliýäňiz. Ana oturan ýeriňizde diýmek şol özüňizi şo döwre alyp gidýäňiz, hökman şu teatr. Oturan ýeriňden sesiň bilen ýeriňden turýanyny, ýeriňden oturýanyň sesiň bilen edip görani. Mysal üçin, ha geldiňmi? Ay,
Berekella. Angel oğlum ay tügöleme. Turyan yalı ol ya mı? Ana ya otur. Yaman ke. Yani geriniz reyan ol ya mı? Şunu ses etmeli. Nemede olun televizyonda, kinoda ya tiyatrda onun hareketini sürelim edip bol. Munna sesin bilen etmesen bolmaya. Cuma Yadmuradov bizim halifamız. Türkmenistan halk artisti Cuma Yadmuradov. Zan ta ordun emruluk bolsun. Go halifa şu adam tüveleme bir elmedama ve maslahatlarını verip duruyor. Hiç wagt mikrofon ağırlaman diyedi. Şu yaman duygur enzam diyedi. Şun anartından milyonlap adam oturanlar diyedi. Şunu ağırlaman, çal etsen bilir oturuyor, etsen bilir oturur diyedi. Şun için, onun elini hiç hareketlendirmeyen mikrofon barka diyedi. Şun için neyme diyedi, ilk gelemizde, o halife olursun benim şagirdde, iki elimizde ıstığının aşağına taliyedi. Şeydik kurlayadık. Şeydik kurlayadık. Elimiz yok da. Ben köprüce elimi şeydik kurlayan ne? Onu hükman burada kakyadım ya, kapımda tek sakır sakır dedim. Sal elin aşağı diyedim. Elin aşağı sal. Derleyen, işte akıp duramon gurleyen. Şimdi gurleyese. Şon yal talapkar rejissör, talapkar halifa. Hava. Yani şolun bir maslahatlarını aldıktan, radyoda nehili sesin üstü bilen nehil hareket mi? Anırdaki oturan nemeler, dinlep oturanlar, şon turyanı gözümüne gelmeli. Ya ki dişim yani sakal, saç bir eşek kemme zatlar dinleyicim öğrü koyup oturuyor. Radyoda demek televizyondan kıyınrak bolýar. Sebäbi teleýaýlymda arkaýyn erkin hareket edip şol hem söz bilen hem hareket bilen berip bilýär. Ýöne radyoda oturan ýerinde hareketiň üstü bilen hareket edýän ýalagy ses bermek ol kyn bolýar. Şo şey etmeli. Şeyle gadakly hem zadyl tulma radyodan öte. Şoň üçin men esasy radyony oýarýan ödüm. Şol ejemin ardy eden gidende radyoda diktir bolgun alıp bargyn diýeni şol diýsen diýmesen enen ahlaki enen öwdi enen ardy kurajymda ama ýüregimde durýan eken. Şo gitjek gerýek eken. Ene Allah. Biz berkarar döwletmeniň bagtyarlyk döwründe ýaşaýar. Biziň asuda asmanymyz bar. Bagtyar çağalamyz bar. Şeýle ýaşamagy, döretmäge mümkinçilik berýän. Gahryman arkadagymyza çyn ýüregimden sag bolsun aýtýan. Biziň ata watanymyz mundan buýanada össün, ululsun, güllesin, rowaşlansyn. Biziň türkmen sungatymyz mundan buýanada ösüşleri, dowamlary rowan bolsun. Aşyr Gurbanow ýaly sahna satlanmak köpersin hemen biziň halkymyza. Mehriban toprağımda iyilmede hizmet etjek. Kän umut zehinli ýaşlamak köpelmegini men çyn ýüregimden arzu etdim. Bir de şeyle mümkinçilikler döredýänligi üçin hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il bähwitli, ýurt bähwitli alyp barýan işleri elmedam rawaşyklara weslen. Şular ýaly şertler döredip beren hormatly arkadagymda çağdaly gardy ödýän. Jan tutum işlerini elmede ama rawaşyklarda ödýän. Akıllar adam aydındadı var da. Yine durmuşun bir kadıgı, durmuşun manti, durmuşun süýjüligi ertir irden yerinden sagaman örüp öz söýýän kärin bolan işine ıssanyp gitmek diýdi. Agşamam işden soň öýür kadıgyn ojaňy derre gowuşmak diýdi. Ine şu durmuşun kadıgysy irdene söýýän kärini, höwet eden kärini algap işine barmak. Agşam işe turan soň men sagaman öz ojaňy gowuşaýyn, kadıgyn ojaňy gowuşaýyn, öýüňe derre ýalga gaýtmak. Ine şumka diýjek bolýar, esasy men. Şoň üçin men şu kärde ine biregine işläp görün, şu kärden diňe men lezzet aldım, diňe şu kärden derece aldım. Şu kärde zähmet çekdim. Ine şu zähmetlemede şeýle ul baha berildi. Bu ajaýyp döwür gabat berli, zamana gabat berli. Hawa adamlar gabat berli, tomoşlar gabat berli, dinleýijiler gabat berli. Şular hemmeti bir hili gabat berli. Iň esasly adam Mehriban arkadagym. Ýurdumyzda prezident bolar wärine men şeýle derejä etdim. Türkmenistanyň halk artisti. Hawa özüm belli ine sizin üçin korporativ gepleşiňem alyp barjasy
Türkmen Döwlet Medeni Institutyna da mugallym, bu uly dereceler ahir. Hemme dereceleri yetmäge de bir de gollaw beren, himayet beren, iňiham halipa bolan Mehriban arkadaşymda men sawwatyny aýdýar. Şu janynyň sag bolmagyny, şu ömrüniň uzak bolmagyny, şu belent başynyň ilmi dama aman bolmagyny, ähli sunnet medeniýet işgärleri giýje günni gahryman arkadaşymy sizi begendirmäge, siz buýsandyrmaga rahmet çekersiz. Siz biziň halipamyz, siz biziň görellämiz, siz biziň mugallymyz. Madama tutumly işleňiz rowajatyn gahryman arkadaşymy. Sağ olun. Aşırda arzuwlaňyz hasy bolsun. Şu günkü sungat söhbetiň dowamynda hem dörejiliňiz hakynda öz beren gurrunlygyňyzy diňlediler, mehriban ýyleşlemiz. Hem bile bir kärde zähmet çeken, şu wagtky döwürde işleşýän kärdeşleriňiziň, taliplaryňyzyň beren gurrunlaryny diňlediler. Ýerine ýetiren keşipleňizden, değişmeler dünýäsinden, umuman siziň dörejilik ýoluňyz bilen şu gün halkymyz giňden tanyş boldy. Elbetde biz halkymyzyň isleglerini amal aşırmak maksady bilen siziň ýanyňyza geldik, sizden haýyş etdik. Halkyma siz barada gyzyklandy. Şoň üçin hem halkymyz şu günkü gepleşikden razy bolanlar diýip pikir edýär. Öz isleýän zatlaryny bilendirler, siziň durmuşyňyz hakynda, dörejiligiňiz hakynda. Siz hem ondan beýlägem dörejilik ýoluny ýene köp ýyllar zähmet çekmeňizi, talipleň bir näçesini ýene halipa bolup, bir näçe talipler özüňiz ýalyk edip ýetişdirip, watanymyza, halkymyza wopal hyzmat etmekde öz ornuňyzy goýmaňyz sürekden arzu edýär. Gahryman arkadaşymyzyň döredip beren, açyp beren halipa şägirdlik ýolun mundan beýlägem köp ýyllar ýöretmek nesip etsin, janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun aşyr dedi. Sag bolun, sizemne biziň maşgalamyza gelip, biziň ojagymyza gelip şunu ýaly gepleşip taýinladyňyz. Dogry taýinlanan gepleşik sebäbi bir ýerde bir näçe halipalar zähmet ýoly gurrun merliýär. Olaň eden işler wada bir çeper keşipleň üstülen, şekilleň üstülen suratlandyrylýar. Şu näme gepleşikleň sany kän bolsun, geljekde de näme beýik halipalar barada, beýik rejissörler barada, dörejlik işler barada, şu näme edýän işleriniň iş uğruna bolsun. Siziň hem janyňyz sag bolsun, fiilak geleniň üçin sag bolun. Sag olun aşyr dädi, sizni kemraňyz bolsun. Ine mehriban ýyleşler sunat söhbetli gepleşigi şu gün siziň isleglerinizi nazarda tutup Türkmenistanyň halk artisti Aşyr Gurbanowyň ojagynda mehmançylykda bolup Aşyr dädäniň dörejilik ýoly bilen giňden tanyş bolduk, beren gurrunlaryny diňledik. Aşyr dädäň dörejilik hem sunat hakynda on kärdeşleriniň beren gurrunlaryny diňledik, bir näçe değişmelere tomаш etdik. Umuman siziň hem biziň hem wagtymyz hoş geçendir diýip umyd edýär. Bundan beýlägem Aşyr dädä dörejilik ýolyna uly üstünlikler arzu edip biz sunat söhbetli gepleşigimizi geçirip oturýar. Elbetde şeýle halipa artistlaryň, aýdymçylaryň, ýazgylaryň durmuşy bilen giňden tanyş bolup ony halka ýaýmaga gahryman arkadaşymyz uly mümkinçilikler döredip berýär. Bizem şeýle döredilýän mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanyp halkymyzyň arasynda, artistlaryň arasynda bolup olaryň dörejiligi bilen tanyş bolup ony size ýetirýär. Şeýle döredip berýän mümkinçilikler üçin biz gahryman arkadaşymyza ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýas. Goý gahryman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleriniň ählisi rowajatyn. Onda näme ýene de miras ýaýlymynda ýaşy günlerde görüşýänçek hoş wagtlar.